Abbasanyň prezidenti Donald Trump, Kreml lideri Vladimir Putin'in Ukraina urşuny soňlamak barada alalaşyk baglaşmakdan ýüze urup Russiýany weýran edýändigini aýtdy we anyk wagtyny görkezmän Putin bilen basym gepleşip biljekdigini sözüne goşdy. Ol alalaşyk baglaşmaly. Meniň pikirimçe alalaşyk baglaşman ol Russiýany weýran edýär diýip Trump 20-nji ýanwarda kasam kabul ediş tawarasyndan soň Aktama gelenini jurnalistlere ýüzlenip aýtdy. Meniň pikirimçe Russiýa uly kynçylyk çeker diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Köp adam uruş bir hepdäniň içinde gotarar öýtdi diýip Trump Putin'in uruşu barada açyk aýdan iň tankydy sözleri bolup görnýän bellikleriniň dowamyny aýtdy. Meniň pikirimçe bu uruşy bethetmek onuň üçin ören gowy bolardy. Russiýa bu uruşda $100 milyard dollaryny köýdirdi. 700 000 çemesi adam pidasyny çekdi. Öz goňşularyny gorkuzdy. Şol wagtda Urubulun hümmetiniň gaçmagynyň arasynda Ýewropanyň girdejili gaz bazarlyny, günwatar maliýe bazarlaryna el ýeterliligini ýitirdi. Kreml öz budjetiniň takmynan 40 göterimini goşuny sarp edýär. Muňa derek ol Ukrainada boşap galan, weýran edilen territoriýany basyp aldy. Trump köplenç adyny hormat bilen tutýan Rus prezidenti Putin bilen bir pursatda gurlaşjokdygyny aýtdy. Ýöne wagtyny anyklaşdyrmady. Trump'yň ýarany Wenger premier ministri Viktor Orban ýaly sagçy şahsiýetlerden başga günwatar liderleri köplenç siýasatydan izolirlemek üçin Putin bilen duşmakdan we telefonla ulaşmakdan gaçadyrýarlar. Men Putin bilen gowy düşünüşdim. Ol alalaşyk baglaşmak isleýär diýip umyd edýärni Trump mümkin bolan duşuk barada gurrun etdi. Şeýle-de Abbasanyň prezidenti Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenskiýiň özüni uruşy bethetmek üçin paragatçylyk alalaşygyny baglaşmak isleýänligini aýdanlygyny aýtdy. Prezident Trump saýlaw kampaniýasy wagtynda wezipesini işe girişenden soň 24 sagatyň dowamyny Ukraina urşuny togtatjakdygyny aýtdy. Emma ol soňky hepdelerde bu sözlerinden ýyla çekildi. Ýöne urşy şenlik hem uzağa çekmän çalt duruzjakdygyny gaýtalaýar. Analitiklerin köpüsi urşy bu golaýda durulmagyň aňsat düşmejekdigini, sebäbi Putiniň häzir özüni ýeňici hasaplaýanlygyny we Russiýanyň adam we enjam mawatyny çeken uly ýetkilerine garamazdan söwüşi bethetmek meýliniň ýokdugyny aýdýar. Trump topary bu hil diskussiýalara başlanyny Putiniň Ukrainany doğrulugyny tawin etmek maksadyndan ýüze gurmagyny gazanmagyň bu prosesdäki iň kyn zat boljakdygyny göz ýetirer diýip San Diego Döwlet Uniwersitetiniň siýasy ilimler professory, Russiýany we Ukrainany öwrenýän Mikhail Alekseyev 15-nji ýanwarda Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna aýtdy. Alekseyev, eger Putiniň uruşy bethetmegine çynlyky çemeleşse, onu Trump'yň Ukraina'ya berilýän kömegi dowam etdirmeginiň zerur boljakdygyny aýtdy. Russiýa Ukrainanyň adam güýjüniň ýetmezçiliginiň arasynda günnäger Ukrainada uruş başlanaly bäri iň çalt tepkinli territoriýa, toprak gazanýar. Ukrainanyň gollawçylary Biden administrasiýasy tarapyndan berilýän kömegiň mukdaryny tanqidleýän Trump'yň Kiýewe şu wagtda çenli ret eden, Rus güýçleriniň şu wagtda çenli basyp alan topraklarynyň geçmek egilişiklerine gelmek üçin basyş etmek ähtimallygynyň alada bildirýärler. Emma muňa garamazdan käbir bilermenler Trump'yň Ukrainany ýeki goýmak ähtimallygyna şüheli garaýarlar. Olar Russiýanyň Ukrainada ýeňiş gazanmagy Talibanyň 2021-nji ýylyň awgust aýyna kabuly basyp alyp Biden administrasiýasynyň awraýyna nähili ziýan ýetiren bolsa, Trump'yň awraýyna hem şonça ziýan ýetirip biljekdigini aýdýarlar. Russiýa 2022-nji ýylyň fevralynaky giňerimli çözüşünden öň 2014-nji ýylda Ukrainanyň Krim ýarymadasyna çözdü we ol ýeri bir kanun anneksiýa edip günnäger Ukrainadaky separatistleri gollamak bilen ahir netijede günnäger Ukrainanyň uly bölegini basyp aldy. Kremlin Arktika, ýakyn günnäger we
Afrika ýaly sewitlerdäki beýleki bähwitlerine garşdyrmak bilen ýa-da İran we Demirgal Koreýa ýaly ýaranlaryny nyşana almak arkaly Trump Putiniň Ukrainada kasaplamalarını üýtgetmäge synanşyp biler diýip Alekseýew aýtdy. Trump'ın soňky bellikleri Fransiýanyň prezidenti Emmanuel Macron'un bu gurşun bu golaýlarda gutarmazakdygyny duýdurup, bolup biljek parahatçylyk gepleşiklerinden öň Kiýewi güýçli ýagdaýa çykarmagyň möhümdigini nygtan wagtynyň ýa-da gawat geldi. Gelin, özümizi ağırlamalyň diýip Macron Fransiýanyň demirgazyk günwatarynaky fransuz goşunyna ýüzlenip aýtdy. Bu konflikt ertir ýa-da bir gün çözülmez diýip Fransuz prezidenti aýtdy.